Indi bugün günde toýda baramyzda myhmançylykda bereketli toy saçagyny bedäp oturan Kuwatçan bugün toy bayragyny goýup, elbetde 100 manat toy bayragyny goýup, ama geljan tüýsürekden gurap ajaýyp aýdym sallary haýyş edýär. Ýa ajaýyp arzuwlar bilen Kuwatçan ama gelin adyndan janyň taw bolsun, başyň dik bolsun, sana minnetdarlyk bildirýär. Seňem toýuňda şeýdip gatnaşmak meselesini diýip dabaramdy. Täşil janyň ajaýyp aýdymlary, joşgul muhamlary bilen dowam edýäris. Ne bu günde Kuwatçanyň haýyşy täşil. Ajaýyp aýdymlar biz senden bolsun, şatlanmak, tans etmek, arzuwlary beýan etmek bizden bolsun. Täşil söle gene. Es Kuwatçan Hilji. Janyň taň bolsun. Sokar man meywan ediyar Ay tamam hekerwantı deyip saklayıp beni Çeşim baştan arman eken eyvan ediyar Ay gel görsem kıyametli kolumdan aylanayında beni vay tilindim Ay kahar etme kulumni halkana bilindin Ay ateş yakın hukumni Sana ne diyarım Kuwatçan Hilji. Ay tarif aytam garwazini Tarif aytam garwazinin Gidat ben dostlara Gülleri vahizlini Baydivanından çıkan her bir tönün Tepkil başım ben kurban meyvan aliyar Pek yarışkım hetten aşıp berey Toma şağa kulpa ileri va yüzüp berir Ay gözüm açsam ayıma Vat günüme va yaşıp berir Aydınlan olgin zahanım ey Hey Sana değerli yâre Hop aydınlan olup İnza hanım Aydaralılık İnza hanım Değerli yâre Sana değerli yâre